Marly daýhanlaryň ençemesi döwlet tarapyndan paýta hasyly kabul edilende paýtanyň möçüriniň ýagny agrymynyň azaldylyp ýazylýandygyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly paýtaçy daýhanlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, türkmen häkimetleri paýtanyň çyýglygyny, hapalygyny bahan edip tawşyrylan paýta hasylyny 15% çenli azaldyarlar. Häzir käbir kärenneçiler gowy meýdanlarynaky paýta hasylyny doly ýygyp alyp döwlet harmanyna tawşyryp başlady. Kärenneçilere paýtany ýygyp alandan soňra ýene bir kynçylyk garaşýar. Kärenneçiler paýtany döwlet laboratoriýalaryna eltende olaryň hasylynyň 12-15%-ni azaldyp ýazýarlar. Resmiler muňa paýtanyň çyýglygyny, hapalygyny we beýlekler sebäp görkezýärler diýip anonim şertde söhbetdeş bolan marly habarçy 19 sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä kärenneçileriň käbiri paýta hasylyndan 12-15%-iň azaldylmagynyň aşy köpdigini aýdyp, paýtany kabul edýän resmiler bilen dawalaşýarlar we öz ýygan hasylynyň doly kabul edilmegini talap edýärler. Ýöne olaryň ardasyny hiç kim diňlemeýär. Bu zatlara daýhan birleşik tarapyndan ýa-da beýleki edaralar tarapyndan gözegçilik edilmeýär. Daýhanlaryň biri 3000 kilogramy goly paýta tawşyrdy. Onuň hasylyndan gap agramy aýrylandan soňra ýene 200 kilogramy goloýuny aýyrdylar. Daýhanlar şeýle gözüýini ýagdaýda diýip habarçy marly daýhanlaryň biriniň sözlerini titirledi. Azatlyk radiosunda kärenneçileriň döwlete tawşyrýan paýta hasyly kabul edilende onuň agrymynyň azaldylyp ýazylmagynyň Mary welaýatynyň haýsy daýhan birleşiklerinde bolýandygy barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň ýokurda gurrun edilen ýagdaýlar barada değişli türkmen häkimetlerinden we Mary welaýat häkimliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde söhbetdeş bolan ýerli synçylaryň biri o hojalygynyň paýtaçylyk puwdawynaky bu tejribäniň inni 10 ýyllyklaryň dowamynda gaýtalanýandygyny aýdyp şeýle diýdi. Şu praktika netijesinde paýta kabul edilýän bazalarda her ýyl uly möçürde paýta toplanýar. Bu paýta soň plan dolup bilmeýän hojalyklara satylyp, ol korrupsiýa esas bolýar diýip Türkmenistanly synçy aýtdy.